Emma salam mehribaniyleşler. Şu gün Sowatly Türkmen Nesiller projekti sizin üçin, sizin arzularyňyzy, maksatlaryňyzy hakykata geçirmek üçin, ýani realizasiýa etmek üçin täze bir mümkinçilik ödürleýär. Ýani biz şu günkü videomuzda dünýä belli coachlaryň biri bolan, dünýä belli speakerlaryň, mentorlaryň biri bolan Brian Tracy'nin Master Vreme, ýani Wagtyň Master diýen kitabyny berýän 7 sany ädim bilen tanışarys. Ýani ol sizin maksatlaryňyzy haskem ýeňil, haskem şalt durmuşa geçirmek üçin öz tejribesiniň esasyna ýazan 7 sany ädimni size ködürler we şol ädimler barada şu gün biz gysgaça aýdyp geçeriz. Ýani bu ädimleriň birinjisi bu aýdyň maksat goýmak. Bizim hemmemizde maksat bar. Eğerde istenip bir adamdan sorasan, senin durmuşda bir maksat bar diýsen, istenini howa diýip jogap berer. Ýöne üstünlikli ve üstünliksiz adamlaryň maksadyny näme tapady bar? Üstünlikli adamlarda aýdyň maksat bar. Ýani olaryň maksatlary aýdynlyk käfiýetine eger. Üstünliksiz adamlar bolsa, olaryň maksatlaryna hiç aýdynlyk ýok. Mysal şunu aýdalyn, egerde ýoldan barýan birine sorasaň, sen näme isleýän, sende näme maksat bar diýsen, ol pikirlenir, men bay bolmak isleýän, öýümüň bolmagyny isleýän owadan, ýa-da bir sportga almak isleýän. Egerde sizin maksatlaryňyz şular ýaly görnüşde bolsa, onda siz hiç gaçan öz maksatlaryňyza ýetmeýär, onda siz hiç gaçan üstünlüge ýetmeýär. Näme üçin? Sizin beýniňiz sizin näme isleýänligiňiz bilen ok. Sizin şu maksatlaryňyza ýetmek üçin näme strategiýalary işläp düzmeligini bilen ok. Egerde sizde şotka konkretna aýdyň maksat bolsa, sizin beýniňiz şol maksatlaryňyzy realizasiýa etmek üçin belli bir strategiýalary döredip başlaýar. Şonuň üçin ilki bilen istenip bir maksadyňyza ýetmek üçin şol maksadyňyzda aýdynlyk käfiýetini. Mysal üçin, egerde siz maşina almak isleýäňiz, size diňe maşina almak islemeklik ýeterlikde. Siz näme maşina almak isleýäňiz, haýsy modeli, mysal üçin, haýsy reňkde bolmaly, haýsy komplektasiýada, ýagny full salon bolmaly, prostoy salon bolmaly, näme motory, ýagny dizel näçe bolmaly, hemme detallaryny şeýle siz bilmeli, ýagny sizde aýdyň maksat bolmaly. Mysal üçin diňe bir pul gazanmak däl, näçe mukdarda pul gazanmak, $1000, $10,000, size has detallaryny şeýle aýdynlyk bolmaly. Egerde haçan sizde şoňa aýdynlyk bolsa, onu sizin beýniňiz, ýani aýdyşymyz ýaly şol maksatdy realizasiýa etmek üçin täze haskem güýçli, haskem şart strategiýalar düzüp başlaýar we siz öz maksadyňyza haskem uly tezlik bilen edýäňiz. Haçan sizde aýdyň maksat bolandan soň, şol maksadyňyzy bu eýem ikinji adım kagza ýazyň. Ýani telefona ýazmak ýa-da planşet, kompýuter bolany hökmen ýagdaýda mysal üçin A4'lük kagaz alyň ýa-da bir özüňize bloknot alyň we şonu hökmen ýagdaýda öz isleýän maksadyňyzy eliniz bilen ýazyň. Sebäbi haçan siz öz isleýän maksadyňyzy eliniz bilen ýazanyňyzda elinizden barýan signallar, ýani gözüňiz bilen görýän, gözüňizden barýan signallaryň hemmesi sizin beýniňize aýdynlyk berer. Ýani sizin beýniňize şol isleýän zadyňyzy kabul etmäge haskem uly mümkinçilik berer. Sebäbi haçan siz bir zat isteseňiz, hökmen ýagdaýda şonu ennamyňyzda, ýani bedeniňizdäki her bir öýjük, ýani her bir DNK bilen hökmen ýagdaýda duýmaly. Siz öz isleýän zadyňyzy şotky bilmeli, ýani aýdyň bilmeli. Siz her bir bedeniňiziň her bir DNK-sy sizin şol maksadyňyzy durmuşa geçirmek üçin işlemeli. Haçan siz şol ýagdaýa ýetirmezse, haçan siz fiziski görnüşde öz maksadyňyz kagaza ýazanyňyzda, ýa size maksadyňyza ýetmäge has uly mümkinçilikler ap başlaýar. Üçüncü adım bolsa, maksadyňyza ýetmeklige belli bir möhlet goýmak, ýani surok goýmak. Mysal üçin aýdalyn, men maşina almak isleýän. Men sizin maşina bolýar, aýdynlyk amma. Mysal üçin men Porsche almak isleýän, gara reňkli, ýöne bolýar, siz aýdynlyk bar, siz ýazyňyz ýöne egerde size möhlet bolmasa, onda sizin beýniňiz nähili bolsa belli bir derejede öz aktivnostyny beselýär. Ýani sebäbi
Soňky möhlet ýok. Egerde şu gün işlemeseňiz, bir gün bolmasa bir ikilenji gün ýokman ýagdaýda siziň beýniňiz ýalçylyk edýär. Sebäbi size определённый, ýani sizde konkret möhlet ýok. Haçan siz, mysal üçin men 2025-nji ýylyň 31-nji dekabryna çenli hukman ýagdaýda Porsche ol qara reňkdäki Porsche full komplektasiýada hukman ýagdaýda almaly. Ýani şotky 2025-nji ýylyň 31-nji dekabrynda siz haçan möhlet goýaňyzda siziň beýniňiz möhletiň bardygyny bilip hasym aktiv işläp başlaýar. Ýani şol möhlete, ýani şol suragy ýetişjek bolup hasym güýçli işläp başlaýar. Şonuň üçin belli bir möhlet goýmak iň esasy atlaryň biri. 4-nji öz maksatlaryňyza ýetmek üçin gerek bolan ädimleriň sanawyny düzmek. Ýagny siz mysal aýtdyk maşina almasyňyz, mysal üçin Porsche sportka almasyňyz. Şol sportkany almak üçin siz näme etmeli? Siz gün gidip, mysal üçin gün gidip siz sportka alyp bilmeýän, näme üçin sebäbi size finansiw azatlyk ýok. Ýani finans azatlygy ýok. Siziň puluňyz ýok. Siz ilk bilen şol pul gazanmaly, ondan soň gidip sportkany almaly, Porsche. Şonuň üçin siz Porsche ýetmek üçin siz haýsy tapgyrlary, haýsy etaplary geçmeli, haýsy ädimleri geçmeli. Şoňa ýetirjek ädimleriň spisagyny, ýani sanawyny düzmeli. Mysal üçin ilk bilen siz özüňizden başlaýaňyz. Ir ýatyp, ir turmagy. Mysal üçin özüňiziň peýdasy enliklerini goýup özüňizde peýdaly enlikleri terbiýelemek. Ýa-da kitaplar okumaly, belli bir finans kitaplaryny okumaly, belli bir tradinglara, seminarlara, webinarlara gatnaşmaly. Mysal üçin elinizdäki şu wagtky bar pula gidip konsultasiýa etmeli. Yani investisiýa etmeli, kiçirek biznese başlamak, o biznes başlamak üçin şol biznese düşünýän adamlar bilen maslahatlaşmak, yani bir näçe etaplar bar. Şonuň üçin ilk bilen siz öz maksadyňyza möhlet goýanyňyzdan soň şoňa nädip ýetmeligi baradaky, şoňa ýetmekdäki ädimleriň sanawyny düzmeli. Bu 4-nji ädim. 5-nji ädim sanawlary prioritet boýunça goýmaly. Ýani şol düzen sanawlaryňyzy, ýani şol düzen ädimleriňizi özüniň wajipligi boýunça goýmaly. Ilki bilen siz bir kitap okumak, siz özüňize prioritet, ilki bilen men maglumat almaly. Onu maglumat almak üçin näme etmeli? Kitaplar okumaly. Prioritet nomer 1. Siz kitap okumak, ýani maglumat almak. Prioritet nomer 2. Men özüme fizik forma getirmeli. Prioritet nomer 3. Men öz peýdasy enliklerimi goýup peýdaly enlikler almaly. Ýani öz sanawyňyzy wajipligi boýunça prioritet goýmaly. 1, 2, 3. Ýani iň wajip zatdan ýoş-ýoşdan aşağı düşüp başlaýar. 5-nji bolsa sizde ilki täzen gaýtalan, ýani sizde aýdym maksat bar. Siz öz maksadyňyzy kagaza ýazyň. Siz öz maksadyňyza belli bir möhlet berdiňiz. Siz öz maksatlaryňyza ýetirjek belli bir ädimleriň sanawyny düzdiňiz. Ol ädimleri prioritet boýunça goýdyňyz. Ýani sizde teoriýa taýdan kim bilen taýyn. Size ýetmeýän zat näme? Diňe 6-njy ädim, ýani size hereket etmek. İlkinci ädim etmek hemişe kıyın ola. Yani şonda da siz öz gorkuýuňyzdan hasym üstün çykyp birinji ädime näkilen bolsa başlamaly bolýarsyň. Yani herekede teoriýadan praktika herekede geçip başlamaly. Iň soňky ädim bolsa gündelik hereket. Yani bu enlik diýil. Yani gündelik hereket bolanda siz şol maksada ýetmek üçin günde iň bolman kiçik ädim bolsa da hukman ýagdaýda etmeli. Mysal üçin günde eger sizdeki hiç ýyly şu gün siziň nastroýeniňiz ýoksa bir zat edip bilen mysal şu gün erwet geçdi. Ýöne şonda da näki ýelen bolsa siz hatça bir sahypa kitap okumaly, hatça 10 minut podcastlar dinlemeli. Ýa-da täze bir zatlar oýlap tapmaly. Ýöne siz şol maksadyňyza ýetirýän hatça bir ädim etmeli. Iň bolman kiçirek ädimjik bolsa da gündelik etmeli. Sebäbi başda siz motivasiýanyňyz, mysal üçin egerde erteden başlaýak bolsaňyz, size o enerji
energiya sizi prям adrenalin kimmelat serotonin nasri sizin özüňiz duyuşuňyz kimmelat goý taşdawryňyzy diňe mümkinçilik siz optimist. Ýöne bu motivasiýa belli wagtdan soň gitge. Ýöne haçyp entek sizde şu motivasiýa bar wagty siz özüňizde enlik döredip ýetişmeli. Ýani tejribeler boýunça käbirler 20 gün ýa käbirlerden 90 gün ýa bu her kimde herkili ýöne ortaça arsaň 20-30 günde belli bir enlik etsen bolýar. Kıskaça aýtsak 7 sany adımlar şulardan ibaret. Eğer de siz şu maslahatlary, eğer de şu adımları öz durmuşuňyzda geçirseňiz, özüňiziň realizasiýasyny, öz arzularyňyzyň, öz maksatlaryňyzyň realizasiýasy birlik adamlaryň taýsir edilmede has şart geçer. Ve iniki vizyalerde görüşýänçe hoşçakalın.